Watan nämedir? Obana barar-barmaz içine çeken ol howaňdyr Watan. Ejeňdir Watan, ýaryňdyr Watan, käbäňdir Watan. Täze doglan ol çaganyň aglama sesidir Watan. Tamdyrda bişen gyzgynjak çöregiň ysydyr Watan. Taňkada lygyrdap gaýnaýan çaýyň ysydyr Watan. Gijijek bir çaganyň şehit mezaryna eken gülüniň ysydyr Watan. Adamlar soň demini arkaýyn berip bilsin diýip, öz nebsinden, öz maşgalasyndan geçen mert ýigitlerdir Watan. Watan nämedir? Şehitleriň endamynda açylan ol gül ýaranyň ysydyr Watan. Ýigitlere jennetiň ysy, döneklere bolsa jähennem gorkusydyr Watan. Watan başdan soňa çenli biziň Watanymyzdyr. Watan başdan.